Yurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan şanly senäniň mukaddes garaşdyrmanyň 34 ýyllyk bayramynyň öňü sýrasyna we halk maslahatynyň Nowatdaky mejlisine taýýarlyk görýän günlerde kesetlenen ugurlar boýunça ýola düşen awtobollar şäher ilaty onuň mihmanlary üçin öýül boşy toý sogudy hökmüne kabul edildi. Şunun bilen baglykda ir seher bilen täze ýolagçy awtobollar Türkmen halkynyň asarlaryň dowamyna döreden we dünýä nusgalyk dep desturlary esasyna kabul edilip, olara ak ýol ardy edildi. Şeýerlikde daş keşfi hemde enjamlaşdyrylyşy babatda her iki zamanyň ösen talaplaryna laýyk gelýän awtobuslar ýola düşdiler. Olar ak mermerli Aşgabatyň nurany ýollaryna herekete başlap, raýatlarymyzyň öz menzillerine barmaklaryny üpjüne diýerler. Yeri gelen näçe şäheriň ýollaryna hereket edýän ýolagçy awtobusllaryň çeýniki ýagdaýyna, olaryň hereket ugurlaryna gödäwçilik edýän merkeziň döredilendigini bellemek gerek. Merkezde ýolagçy awtobuslaryň sağlaşly hereketine, olaryň çeýniki ýagdaýyna sany ulgam arkaly ýygy-däli gödäwçilik anyp barlýar. Bolsa ýolagçy awtobuslaryň halkymyza edýän halmatynyň ýokary derejede bolmagyny hemem degişli ugurlar boýunça amala asylýan hereketleriň dökdönüşsiz ýagdaýda bolmagyny üpjüne diýär.